Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň Türkmenistanyň içinden berýän soňky maglumatlaryna görä, paýtagtda her maşgalada diýen ýaly syrkaw ýa-da ölen adamlar bar. Gonamçylyklarda mazar, gazyanlar, ýyzygderli işleýärler we meýithanalar ölenleriň jesetlerini plastik örtgülere dolap berýärler. Covid-19 keseliniň ýurtda hasaba alınmanlygyny ygran eden ýurt häkimetleri bolup geçýän ýagdaýlar barada resmi düşündürüş bermeýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri keselçilik agdaman esasy ünsüni bu döwürde diýinjalýan prezidentiň wagtyny geçirişine sarp edýärler. Ölenleriň sanyna men haýran galýaryn. Köp tanışlar öz maşgalasynda ýa-da has uzak garyndaşlarynyň ýa-da tanışlarynyň ölenligini aýdýarlar. Elhençlik diýip Aşgabatdaky habarçymyz 24-nji ýylda paýtagtdaky ýagdaý barada gurrun berdi. Şu günler Aşgabatyň gonamçylyklarynda adamlar izli-izine jaýlanýar. Madar gazyanlar ýyzygderli işläp durýarlar, jesetleri jaýlamak üçin izli-izine getirýärler. Bu arada Aşgabatyň etegindäki gonamçylyklary baryp gören habarçylarymyz gurrun berýärler. Bu aralykda Covid-19 keseliniň alamatlaryna magsus näsaglykdan ýogulan adamlar barada maglumatlar belli bolýar. 24-nji ýylda Aşgabatdaky habarçylarymyz şeýle gurrun berdiler. Bir ýaş ýigit Gize Polemeksin öňkü binalaryndaky karantinde öldü. Şol ýerden jesedi çoğunludaky morga getirildi. Ýokynç keseller hastakanasynyň we morgun binasynyň golaýynda ol ýerde jesetler destine gonamçylyga ekidilip jaýlanmak üçin şerti bilen berilýär. Dün Şirin adly bir aýal öldü. Şuň kakasy jesedini morgdan çykarmagy başardy. Şu ýerden sagat 9-da jesedi musulman diýip desurlary boýunça gonamçylyga ekidildi diýip habarçylarymyz gurrun berdiler. Koronawirusyň bardygyny inkar edýän ýurtda bu kesel bilen kesellenleriň we ölenleriň resmi sany çap edilmeýär. Paýtagtyň morglary merhumlary plastik paketlere dolap jaýlamak üçin berýärler. Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy 23-nji ýylda şeýle diýdi. Jesedi plastik halta salýarlar we üstüne klor sepilen mata bilen örtýärler. Ony şol duruşuna jaýlamagy garyndaşlaryna tapşyrýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Ýokunçlygyň öňüni almak üçin jesedi plastik paketlere örtmek usuly beýleki ýurtlarda Covid-19 keselinden ölenleri jaýlamak üçin giňden ulanylýar. Lokmanlar Covid bilen kesellenleriň bedeninde we öýkünde galan howanyň howpludygyny aýdýarlar. Azatlyň habarçysy soňky günlerde ölen Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri barada şeýle gurrun berdi. Ony klor sepilen bir mata bilen örtdiler. Hiç bir ýagdaýda açmaly däldigini we şu duruşuna jaýlanmalydygyny aýtdylar. Öýkünniň diňe 20% galypdyr, galany çüýräp akyp gidipdir diýip habarçymyz aýdýar. Ýurdun medisina edarlarynda ölenleriň jesetlerini örtmek üçin plastik paketler yetmezçilik edýär. Näsaglary bejerip ölümden halat etmek üçin dermanlar we enzamlar yeterlik däl. Aşgabatdaky habarçylarymyz käbir owullarda ýaşaýjylaryň koronavirusdan ölenleriň öz golaýyndaky gonamçylyklarda jaýlanmagyna garşy çykýanlygyny habar berýär. Däp bolşýaly ölenler doglan ýerlerinde kiçi watanda jaýlanýar. Aşgabatdan Nohur owasyna birnäçe merhumy getirip jaýlanlaryndan soň yerli adamlar hem keselläp başladylar. Indi olar ölenleri getirip jaýlamagyna garşy bolýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň häkimetläriniň ýurtda kesellenleriň we ölýänleriň sanyny resmi hasaba alyp almanlygy belli däl. Ýurdun ýolbaşçylarynyň seyrek çykyşlarynda ýurtda koronavirus keselliği ýekejede adamyň hasaba alınmanlygy barada aýdan sözleri bilen birlikde Covid-19 boýunça testleriň ýurtda geçirilýänligi habar berilipdi. Azatlyň Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş ministrliginden resmi düşündürüş almak üçin eden ençemesi inançyklary netije bermedi. Azatlyň Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş edaralaryndaky çeşmeleri hastakanalarda, näsaglarda, şol sandy işgärlerde geçirilen testleriň keseliň bardygyny tasdiklanlygy barada ýygyderli habar berýärler. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä häzirki wagtda hastakanalarda adam aşa köp, dermanlar yetmezçilik edýär we hastalaryň saklanýan şertleri gatagyr. Bu ýagdaýda ýurtda täze karantin zolaklary açylýar. Köp adam öýlerinde özlerini bejerýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary 24-nji ýylda şeýle gurrun berdiler. Büzmeýinde köpçülik üskülübik we gyzgynyň ýokurlanmagy bilen öýlerinde kesel bolup ýatyrlar. Çağalary syrkawlan bir maşgalany bilýärin. Soň onuň adamsy ýokary temperatura bilen ýykyldy. Şol gün ol aýalyň özüniň gyzgyny ýokurlandy. Dermanhanalarda uzyn nowatlar we adamlary dermanhana bir-birden salýarlar. Tanış maşgalada gelini we giýewi gyzgyny bolmasa da uzak wagtlap gyzdyrmasaz üskürýärler. Fluorografiýa edenlerinde olara iki taraply pnevmoniýa diagnozyny goýdular. Öýde galýarlar diýip bu iki waka barada Aşgabatdaky habarçylarymyz gurrun berdiler. Liwapda hastahanalaryň ençemesi tutuşlugyna karantina ýapyldy. 24-nji ýylda Azatlyň habarçysy Türkmenabatdaky şäher hastahanasynyň köpürli hastahananyň we ýokunç keseller hastahanasynyň Covid-19 näsaklaryň köpölmegi sebäpli karantina ýapylandygyny habar berdi. Indi adaty näsaklary hiç ýere almaýarlar. Olaryň içeri keseller klinikasy we demir ýol hastahanasy alýar. Ikisinde de adaty hastalar hipertenziýaly
ýaşly näsaglar süýji keselli adamlar alınýar. Tiz kömek hastahanasy hem alýar. Olar hastalardan doly adamlara ýatar ýaly koridorlarda da yer ýok diýip Azatlyň Türkmenabatdaky habarça saýtdy. Onuň sözlerine görä COVID-19 alamatlary bolan näsaglara ORV respirator keseliniň diagnozy goýulýar. Keselden gotulan biri bilen gürleşdim. Onuň kesel ruhsatynda diagnoz ORV diýilip görkezilipdir. Ýöne ol koronavirus bilen kesellenligini anyk bilýär. Özü de Lukman bolup işleýär. Maşgallasynda 5 adam keselläpdir we bularyň hemmesi keselhanada bejer galypdyr. Soňky 2 hepdeniň dowamında Türkmenistan hilatyň köpçülik yerlerinde bolmagyny çäklendirmek üçin öňgörüli we şedilmedik çäreleri görýär. Bir wagtda sowda hyzmat we din çalyş deshalary ýapylýar. Düpli dezinfeksiýa işleri giňden geçirilýär. Şol sanda döwlet edara kärhanalarynda. Kanun goýrajydararyň birinde bir wada bir näçe otogda dezinfeksiýa etmek üçin brigada çağırandyklaryny we olara ýörite geýim bermänliklerini gürrüň berdiler. Şol edarada işleýänlerden bir näçe adam kesel bolupdyr. Bu bir hepde töweregi wagt mundan öňgöldi hassalaryň işleýän iş yerlerinde dezinfeksiýa etmek boýunça işler indi her gün diýen ýaly geçirilýär diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 24-nji ýylda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä koronawirusa garşy dezinfeksiýany hususan da sanitariýa we epidemiologiýa stansiýasynyň işgärleri amalaşdyrýarlar. Aratsaçylyk we epidemiologiýa stansiýasynyň işgärleri jaýlary ýörite eşiksiz bejerýärler. Diňe halat, papak we maska bilen işleýärler. Virus ýokuşan adamlaryň işleýän yerlerini aratsalanda olar özleri goruksyz işleýärler diýip habarçyma daýdýar. Birnäçe gün ozal Türkmenistany bütün dünýä saglyk guramasynyň ynsanperwer kömegi bardy. Türkmenistanyň saglygy saklaýyş ministrliginiň haýyşy boýunça ýurda iýerilen $1,5 million ýük maskalary we goruk kostyumlaryny hem öz içine alýar. Azatlyň ýurduň saglyk edaralaryndaky çeşmeleri şuňlar şol ynsanperwer kömeginiň medisina işgärleriniň arasynda olaryň öz hasabyna satylyp başlandygyny habar berýärler. Hatda tiz kömek işgärlerine de ynsanperwerlik kömegi pula satylýar diýip Türkmenabatdaky habarçymyz 24-nji ýylda yerli saglyk edaralarynyň işgärlerine salgylanyp habar berdi. Mundan öň Türkmenabatyň lukmanlaryna ynsanperwer kömeginden 10 sany lukmançylyk maskasyny we 2 jüwit äýnegi satyn almagyň tapşyrylandygy ma'lum bolupdy. Bir maskanyň bahasy 15 manat. Türkmenistan köp ýyl bäri ýurtda kesel we ölüm derejesi barada umumy statistikany hem çap etmän gelýär. Ýurdun häkimetleri ýurtda birnäçe howply keseliň doly ýok edilendigini, beýlekleriň öňünde bolsa berk goro goýulandygyny aýdyp gelýärler we munyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda saglygy goraýyş ulgamynyň üstünlüklerini görkezýänligini öňe sürýärler.